عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا يا رسول الله كأنها موعظة مؤدع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجز، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. صحابة أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه أيديا Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize şeýle bir wagt etdi diye. Şeýle bir wagt etdi diye, ol wagtyň täsirinden kalplerimiz titredi, gözlerimiz ýaşardy diye. Şonu aýtdyk diye ya Resulallah. Sen bu edýän wagtyň, bu nasihatyň goýa bir hoşlaşyp barýan adamyň wagty nasihaty öwdü ýalakla. Bize wasiýet nasihat berdidik diye. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýa: Men size diye takwa bolmaklygyňyzy, Allah Taala'dan gorkmaklygyňyzy wasiýet edýän. Men size başyňyza hatda bir guly hem baş tünedik goýsalar, diňläp o tagat etmekligiňizi wasiýet edýän diýip aýdýa. O dowam edýär: Menden soňra diye siziň ýaşajaklaryňyz diye köp ihtilaflar, agzalylyklar görersiňiz diye. Şonna diye fe'aleykum bi sünneti. Siz şonna meniň sünnetime ýapyşyň diye. Ve Hulefâ er-Raşidîn diye sünnetine ýapyşyň. 4 çaryarlaryň Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum şularyň sünnetine, şularyň ýoluna ýapyşyň diye. Azzu aleyha bin newaciz. Azad işleriňiz bilen ýapyşyň diye. Ve iyyakum ve muhdesatil umur. Dinne sonradan tapılan zatlardan äge bolun diye. Çünkü fe inne kulle muhdesatin bid'ah. Çünkü her bir dinne täze tapılan zat bid'attir. Ve kulle bid'atin zalala. Ve her bir bid'at diye azgınlıktır. Ve kulle zalaletin finnar. Her bir azgınlık bolsa otludur deyip aýdýa. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve bu hadisi Ebu Davud ve Tirmizi Allah ikisine rahmet etsin rivayet edýär ve Tirmizi Allah ona rahmet etsin näme hadisun hasanun sahih diye. Hasan sahih hadis diýip aýdýar. Demek musulman doganlar, ene biz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tavşyrygyna eýermeli. Peygamberimiz bize näme tavşyrdy? İhtilaflar bolar diýdi. Azalyklar bolar. Emma şonuň dermany çäresi näme? Siz meniň sünnetime ve sahabalarymyň 4 çaryarlaryň sünnetine azad işleriňiz bilen ýapyşyň. Şolaň edenini edin, şolaň ýolundan ýöreň, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen ýöremeli. We dinle sonradan çykaran zat, dinle sonradan çykarylan zatlardan, bid'atlardan äge bolun diýdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ene biz musulman doganlar Peygamberimiziň şu tawşyrygyna eýermeli. Şonu biz hak ýoly ýitirmez. Allah Taala'nın tawfiqi bilen hak ýolda durar şonu musulman doganlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.